Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda şäher we etrap häkimliklerine degişli awtodrolgalaryň tölegi soňky 2 aýyň dowamında 2 hisse gymmatlap 30 manatdan 60 manada ýokarlandy. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, daşyny demir germew aýlanan we açyk meýdanda ýerleşýän awtodrolgalarda sentýabr aýynyň ahyrına çenli bir ulog üçin 1 aýlyk töleg 30 manat bolsa, oktyabr aýynda bu narh 37 manat 20 teňe ýokarlandyryldy. Men dekabr aýy üçin tölegleri dekabr aýynyň birine çelli tölemeligi hakynda şundan 3-4 gün öwel awtologlaryndan talap edýärler hemde awtologlar üçin enli töleg öňküýäli 30 mandan däl 37 manat 20 teňe 40 mandan däl hem gonu 60 manat tölemeligini aýdýarlar. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Sinçaman Murat Bugaýew şäherde her biri müňden köpräk ulog niýetlenen şeýle durolgalardan onlarçasynyň bardygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä awtolog eýeleri awtodrologdaky resmilerden tölegleriň gymmatladylandygy barada resminamany görkezmegi sorandy. Olar biz ýokardan berilen görkezmäge laýyklykda hereket edýäris diýip jogap berýärler. Biz şäher häkimligine ýa etrap häkimligine özümiziň garawulçylyk edýän awtodrolgamyzda durýan awtologlaryň sanyny berdik. Ine şoňa görä biz aýyň başyny eýýän başlanaýan aý üçin tölegi şäher ýa-da etrap häkimligine geçirmeli diýýärler. Bular haksyz ýa bolmasa hakyky bar bolan karar gizleýän muny anklap bolanok göni şeýle karar görkezlenok. Dip Bugaýew awtodrologdaky resmileriň aýlyk tölegi alandyklary hakynda awtolog eýelerine töleg kwitansiýasyny öňüm häzirem bermeýändigini aýtdy. Şoňa meňdeş gymmatlama Türkmenistanyň awtologlar ministrligine degişli döwrewap diýilip atlandyrylýan 4 gatly awtodrolglarda hem bolup, bu drolgalarda öň aýlyk töleg 60 manada barabar bolsa, häzir 70 manada ýokarlandyryldy. Soňky aýlarda Aşgabatda awtologny köçelerde, jaýlaryň arka taraplarynda ýa-da goýmaly däl diýilip kesitlenen ýerlerde goýan sürjülere garşy gözegçiligiň barha güýçlenýändigi. Muny berja etmedik ulog eýelerine 100 manatdan 400 manada çenli pul jerimesiniň salynýandygy aýdylýar. Ulogyň goýmasy ýerde goýan bolsaň, eger şoň diňe nomeryny alyp giden bolsalar awtolog, onu 100 manatdan 300 manada çelli tölegi, ondan soňly pasiýologyna gidip, şo ýerde şäher köçe ýol hereketi gurulunyň merkezi ofisi ýerleşýär. Şo ýerde oturan polisiýa işläriniň amsagyna bagly 100 manat töläkden nomeryny alyp gidersiň diýse 100 manat töleýän adamlar 300 diýse 300 töleýärler. Dip Bugaýew awtologlary evakuator ýük uloglaryna ýüklenip alınıp gidilen raýatlaryň bolsa 400 manada çenli jerime tölemeli bolýandygyny bellidi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu gymmatlama we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri tarapyndan öňünden ilat köpçüligine bildiriş berilmeýändigini aýdýarlar. Bu barada ýurdun media serişdelerinde hem häzirlikçe maglumat berilmeýär.